Salam, hormatly vatandaşlar. Dünkü şol ýolga gelýän video rolum goýupdym da şol ýerde ýaňky biziň student ýigitlerimiz ýa ýaşlarymyz, gyýdylar, oglanlar şol Harkowdan hem Kiýewden ýa aslynda alanda Ukrainadan basyn bolup çykarlar bar Polşa gelip. Şo demir ýol wagtlaryna kösenýärler diýip bir illeşimi bir tapar mysal getip aýdypdy da şonu ýetirin hamrada biziň ýaşlarymyz diýip. Şoň üçin men size aýdyp berdim. Özüm hakykatdan ýolga gelýän, indi bu taýda nira barýanyny size aýdym. Men ogrum Polşa tarap, Polşadan Ukrainan serhedine şo taýda soňky gelen maglumatlara görä, biziň şol aňyrda geçibilmän duran watandaşlarymyz bar diýär-de, bilemek näme üçin geçibilmändirler. Ya geçip nira gitjegin bilmän durallar bar diýär, ýa-da Rumyniýa tarap gidýärler bar diýär. Indi şu esasan şu geçelgelen bir yerine barıp men şu taýda ýaňky watandaşlarymyz, ýaşlarymyz bilen görüşmekçi, olara ýol salgy bermekçi, nira gitmeligi, näme etmeligi. Sebäp men pikir edýän bolan men videom görmeýän bolmasy emeli. Şol oppozisiýa diýenseňmi ýa şol aňyr haramdady hökümete garşy duran diýenseňmi gorkýarlar, men näme bilemek. Ýogsa şu taýda düşünükler aýdyp berdim. Indi çeýnap berende de agdyna ýutmaýan tanýa başaran haklar. Onun için şu kun men yerine bolsam şu taýda gowurmak diýen. Hem salgy bermek, hem hal ýagdaýy sormak, hem elden gelen kömek etmek. Ýöne bu videolar düşünükli sebeplere göre men ýurda baramdan soň her gün şu 5 minutluk, 10 minutluk çykyşlamy goýurduran. Sebäp howpsuzlyk ýagdaýym bar, onuň beýleki ýagdaýym bar. Men aýda oturmaýan, hana men barýan, ine men bir gerçek katibet gerçek borda etmeli borcumu döşüňe urup dursaň ene mene diýen ýa beýlikler edemekdi. Bular ýa situasiýada, şular ýa ýagdaýda her bir insan garajdarlyk borcu diýip düşünýär. Onda da bize öz birek-biregimize türkmenlere arka durmaly ýeri geldi. Olaryň bir benden çagasy, men çagam ýaly, men ýetgeşik ýeri ýok. Onun üçin elden gelen gollan gelen kömegimi hökmen eden. Indi kömek barada. Mundan bir hepde ozal ýaňky şu Ukrainada bolup duran ýagdaýlar görüp, maňa gatken jaňa Ukrainada gatnaş berildim kendim. O ýagdaýlarymyz agyr, erkeklere hiç bir bolýa çagalar oduň astynda galyp padwalan çykan aklar. Ondan men olara aýtdym. Men öýümde 40-45 adam ýerleşdirip bilýär, gelin öýe hana öýümde barymyzdan badyr eýlep uruşy torýança ýagdaýda bolýança ýaşa berin diýip aýtdy. Indi gelecekler var, mail edýärler var, ýöne biz ýaşamar içinde ýagdaý agyr. Ýemit ýagdaýym bar bol, ýöne esasan şol terbiyazçy material ýa-da yaralılara ýa hassalara bermäge derman ýok, çağılaryň ol ýaňky pampersi ýok diýe geýdirmäge onunda çağılary ýa ýörjen bolalar ýa bolmadyklary. Sebäp magazyňlar ýapyk açyk bolaýyndan halkyň önüne pulum barmy? Ondan gyýylan bilen maslahatlaşdym, olar aýtdylar, papa gel bizde şu taýdan edip. Hem açelli kömek soral ýaşaýan vilayetimiziň ilatlaryny biz tanýarlar da taýda. Onu Facebook'ta açıptırlar. Hudaýa şükür şu güne çeli men gelýänçä meýam adamlaryň eden kömegi indi şol umumy edilen kömek 20.000 kron bolsa şol $2.400 bolýar. Ene şo pullary alyp gaýtdym, häzir Polşada şolara gerek dermanlary, zatlary, produktdan şu taýdan almakçy. Näme üçin? Sebäp bärde Polşada haritler 2 esse ardan Şweýçarda bahalar bilen deňeşdirildi. Onuň üçin bärden alyp, eger men Ukraina içine salmasalar, onu men serhetde gowşuran aňyrdan geljek ýigitler bar, onlar çeýlap tanışlama. Olar ertip adresini gowşurjaklar. Yetimler öýünemi, hassahanamy ýa ýene bir ýerimi, ola bilýär ki men näme etmeligi goşa taýda foto atýar, surat alarlar. Video düşürürler, uğradarlar. Son benim bärde satın alanda aklımın kırtan satın hemmecini alıp şol Facebook'ta gyýylamyň açan ýemesine sahypasyny ýerleşdiren şol kömek eden adamlaryň biler ýaly. Olaryň eden kömegi nira gitdi, kime gitdi, näçe gitdi. Bu taýda bu döwletlerde bu zatlara gaty üns berilýär. Adamlar sana kömek diýip berýär, erine çyrşamak üçin. Men näme üçin aýdýan, ol başda görýän, 20-nji ýylda şol wepat bolan ýigitlerimize
Ulylan kömek gelip başladı. Ondan sonra içinde içgaraları var hökümetin. Nira harc ettin? Hani bana hesabet ver. Özü bir köpüge meselene. Yani menden hesabet soruyorlar. Yani elbette şu pul alanın içinde de men sonra estimde şu bir el eğrirakların var eken o. Şu umum garma görmelikte o. Özünde şu $100 alınmam, $200 alınmam. Böyle ya, onların vakti gelir, ondan sonra uğradılan kömen her bir körüş için cevap vermeli varlar. Onu memnundan aytıp koyun. Bir dünyada hasatı zat yok. Yani benim maksadım vatandaşlar yerine barıp yaşlarını karşılamak, görmek, bilmek yağdaylarını. Ondan sonra tayda konsultasiya beremezim. Ben sahipam dinleyen hak bilir, ya görün hak. Ya bunlar önünden çıkıp ağlayanlar var. En yankıvarı da ayttık da yemedi. Varşavan demir yol vağlarına gelip olur yemedi. Alıp gidiyorlar ya politekliği ediyorlar diye. Ben oradan hayiş ettim. Şu bana yazan oğlanlar. Şu vağlarla barında surata düşürün şu gelen adamları. Daşından alın, yanından alın. O telefonunu alın, başarsanız bana uğradım. Ondan sonra olur şu halktan alın $1000'ını. $100,000 edip gağın osurup izin alırsın vakti gelende. Gidecek yeri yoktur bulan. Ben size aydım. O tayda halk değiştirmek edip, bir zada doğru düşündü. Sovyetler hiç yıl katnaşık yok yoksa Ukrayna. Şu tayda akı çağılan göz yaşını dözebilmen, kimse $5'dan, kimse $10'dan pul yığınap, seriste uğradılar. Kam yığınalıyan, hem yerde de var. Yani ben özüm şu Ukrayna halkının içine yanını özüm adam şekilde duyup bilecekler. O tayda oturup ben erkek kişi olup vah eden peydası edecekler. Barayın görün, gerek oldu içine de girin ben. Çekin oturan adam değil. Azal hem kişinin boynunda, onun erkek kişinin etmeli işleri var bir dünyada. Sonra değinliydim. Şonun için değil meseleler hiç kimim bana Türkmenler bize gorlaw verene kömek eden akı. Bile bir taraftan biraz bizim o dilimiz uzun olur Ukrayna'nın yanına aydar seni gorlan ellerini bizim doğanlık hükmüne size kömek ettik deyip. Qara şeyler ben size sonay değindim. Onun için ben böyle efirlerde ya öyümde yok. Hasan iyidime gelemde onun şu seriyaların hemmesini koyuyorum. Şunu size dikkatinize yetireyim dedim vatandaşlar. Bir tayda yenen bir gedek qaytalabay diyen. Biyrek doğruluk kömeğini elini uzatmanın yeri gel. Hükmen olmana pul uğradıp men üstümden geçirmeler. Özümüz hana Polşada müngläp Türkmenistanlılar eyyam yaşap oturmalı. Bir aynı rejimden açık geldim deyip yalandan alıyor. Bir doğrudan alıyor. Bir pulunun gücünü alıyor. Barın indi kömek edin de öz yaşlarına çıktı. Şolara bedir sizin çağağınızın biri. Böyle enatası kömek edip bilen anırdı. Ya kork ya değil, neme değil. Bir okuva ölen bir neresi çağırırdı, neme o ne var. İksanına hani orsun tankı basıp öldürüptür köşeğin ortasında. Üstünün boynu geçip gidip. Birini atayda bombalarının öldü diye. Yenin bir yaralarını diye. O bizim bilmeyenimiz neyse. Ağaç hor. Solardan pulhan tamaya tamakin molyara edil. Bağlarım orta arasında şu boynu sıyırtmak salıp aslanlarım ağızdır. Nehil millet bolluk biz vatandaşlar. Nehil biz bir vahşi hayvanının geçen ekenmi daha o. Men eyle böyle bir millet bir degradasiya düşendir deyip yatsam, tursam, oyumda, pıkırımda yoktu. Bağışlan men. 30 yıl oldu yurttan çıkıp kaydan. 30 yılda milletin ağını tersine üytkada ettirler abiler. Alıvelmedi yağısı bir valla bir Türkmen. Şun aytman, deyman, öz bilir etse olsa, hani şun bana Polşadan, Varşava'dan yazıp oturan Türkmen yıldımız aydı hamra da. Sizin arada kalıp verme, vağzalı gelirler, özüm önünden çıkıp bir taparını uğradırsam kömeğime diyesi. Berekella. Tanrı yalkasın. Seni doğurup, östürüp, yetiştirip, yine ata Tanrı yalkasın. Şular ya insan yürekli olup yetişenim için. Men indi şonun için, ben Varşava vağzalına barcak geldi, şu serket geçergelirken Ukrayna'dan Polşa tarıp. Şolun bir ötevçisin köp yerine barcak, şu tayda seyretcek, nahil bizim vatandaşlarımız çıkan olsa, nereler o gitmekçiye gidiyorlar. Ya da anırsınına doğru serketin karışıp. Sonra görsem, onun şu taydaki serketçiler bilen gerek olsa, olup yol başçılar bilen, hükümeti bilen, isle Ukrayna'nki, isle Polşa'nki gürleşip bilecek men. Bu men için mesele değil. Men için problemi
yigitlerimizin, gıyılamızın gözünün oğdu arınıp korkaklığı bilen bolup berşi şular ýaly dilim bilen bu pahirlerde. Zaten yok Ukrainada da sürüp bolýarmyş diýse o prawalar satyn alypdyrlar. Olum hana berde barlyny ýa bol falşywy, ondan falşywy bolup gelen adam ýygy nura diýerler ýa watany deport edýär. Etmen şodatlar. O kapım alıp bolýar, sen näme satyn alan prawanyny nädip maşyn sürjek Ýewropada. 5 kilometr geçersin, 10 kilometrde avariya düşersin. Özüňem cehennem bol, o kaptaran maşynyň içindäki belki çağaly maşgalydyr, ýa ýenem bir ýerdir. Sen oňum ömrüm kesýändir. Pikir edin şular ýal prawan alyp ullanmaky. Ýani bizimkiler öwrenipdir hemme zady para bilen çözmek. Ýöne bir Ýewropada döwletde 99 göterim, diňe açyk hakykat, hakyky ilmiň bilimiň boýunça iş berilýär. Başgaça da, doğru düşünmüşüm. Ene kıysaça sonayda inledim menne yolu var yakam serhette ya yenim bir yerde reportaj eder duran onun nesmut. O sonra yurda gelimde iyiydi giderli koyuyorum şadatlar. Bor mu vatandaşlar? Onu gayrat edin. Hene bugün mene 10 künzi. Mart o haramzada oğlunu ödörünü koyuyor. Ene ölecek mi sen, ölecek mi sen? Ene bolyan zatlar. Ene yurdun daşına çıkan 2 milyon halkın äferilmeýändigini inesi öýüňiz gördüňiz. Şu halkın ýüzüne tüýkürip, o taýda ine men edi bilsim şu diýip saýlaw geçirýär. Ine halk hem şu zatlar ýuwuda wati. Ýüzüne tüýkürse de halk ýüzüni süpürip ýene-de başyna şak salyp wati. Men üçin bu gaty gynançly zat, bu zatlar watandaşlar bir kabul edip düşünür ýa zatlar depes açylyp şuraya bolup duran zatlar. O nähil hanby ýurdun konstitusiýasy, hani bu zatlar bu halkyň haqqy, hukugy saýlamaga, seçmäge bolan. Hani ýeri geler düşer hemmeci geler. Dur berin ente. Şol bütün Türkmenistan boýunça jemy 3500 daşyna akyl öýrenlerde saýlaw uçastagy bar da şu gün şu taýda. Şol hemme saýlaw uçastaklaryň, yerli saýlaw uçastaklaryň ýol başçylary ady familiýasy bellidir. Kelläňiz bilen jogap berersiňiz edýän galplygyňyz üçin ýa türkmen halkynyň, türkmen döwletiniň garşysyny edýän jenaýatyňyz üçin kelläňiz bilen jogap berersiňiz. Erkek aýaly ýok. En zamon kanunlaryny şu taýda Türkmenistanyň täze parlamenti kabul eder. Men teklip ederim şu parlamenti. Görelim. Ondan sonra näçe azatlykda ýaşarsyňyz. Utanmyşsyz, behaýa, benamussuz hemmäňiz. Şol iki sany haramzada diktatora hyzmat edip 30 ýyllap halkymyzy çökeren faktiski siz. Ol iki diktator hiç kim. Erkek bolýan bolsa çykdym başa baş men garşymy şol. Lellim. Ha? Durlu tüpemden, yaragdan, bıçaktan başı çıkýarmyş arayamba. Han göreli kim alýar? Han aly meýdany. Basarma. Olar diňe şol gara güýjüden ýeňsededim bilen haramzadalardy. Sizem şolara hyzmat edýäňiz. Hemme magarify işgärler, polis işgärler, meheme, prokuratura, sud, baryňyz ine parahor, yalançy, ikiyüzli, watanyň döýünüge siz haýynlar. Uruş wagty bolan bolsa sizi ýönet, ide sorasy haýaty söre ataýmaly hemmäňiz. Uruş döwrüniň kanuny boýunça. Siz götürne gizgen ýa parahatlyk diýen bol, ýa betaraplyk diýen bol, garaşlyk diýen bol. Wagt men tak durun, siziň wagtyňyz aty bolaýlak geldi. Ene ýa-da Urban bolyn Putin kakasy gider boli, ertesi gün sizem gidersiňiz. Kaçıp gidip gidenjek ýeriniz ýokdur, şunu bellem. Yani gelersiňiz başyňyza ağlaýa bolan güni. Diňe garyp ağlap gezmeller, senin çymsajak güni. Şonda çymsaman mertlik kabul edin beriljek ýa-da. Men size şonu aýdaýyn. Saýlawyňyz başyňyzy diýsin, başyňyza getirjek musalladyňyz bilen bile. Bor watandaşlar men şu taýda duran görýän bolan soň häzir paýyş tögümem gataqdyman. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, çykar duran, aýdar duran, gaýrat edin, birek gollan, dogurlyk göz bilen seredin. Ağlap duranyň garybyň deninden, elini serip oturan deninden geçme. Elinizi uzadın, hökmen. Buğday nanın bolmasa buğday sözün ýokmudy diýe köňek türkmenler. Şoň üçin elin birek dogurlyk göz bilen garamanyn başarylyň indi wagt ýetdi. Täze Türkmenistany gorjak bolsak, biz hemmämiz bir millet, bir dogun diýip tanamaly, bilmeli. Başgaça bolmaz. Başgaça bolmaz.
Şonay daýyn. Borany hemmäňiziň öňüňizde saglyk, janyňyz sag bolsun, saglykda görüşelim. Sag oturuň vatandaşlar.